Hemmäňize salam dostlar! Bu günki dersimizde App Inventor-da birinji projemizi ýasamaga başlarys. Geçenki derslerde görkezişim ýaly nädip programmany nädip skaçat etmelidigini görkezipdim. Şu ýerde ýene App Inventor-yň programmasy, bu-da emulator, ýagny telefon ýaly ulanyp bolýan programmadyr kompýuterde. Men bulary şu ýerde goýdum. Başda bulary açýas. Şunuň ýaly açyldy. Şu iki sanysy açylýar şu aşakda görşüňiz ýaly. Bu-da emulatoram açyk goýaly. Taýyn dursun. Oň üçin gelýän Google-a ýazýan şu ýere geçende geçen dersde näme option bir sany konum belleýäs diýipdik. Ýerini belleýäs kompýuterde diýipdik. Bizem şuň ýaly local host 88 88 diýip ýazypdyk ýadyňyzda bolsa. Şony şu ýere gelip ýazdym. Indem girişe giriş ýapýan. Şundan login. Şu ýere öz emailiňizi ýazyp girip bileňiz. Men şu wagt test edip girdim. Görşüňiz ýaly şuň ýaly sahypa açylýar. Ondan soň indi bärini biraz tanatdaýyn. Şu ýerden start new project-i bassaňyz täze projeni bärden ýasap başlaýar. Project-i basan soň my projects ýagny şu sahypa getirýär. Ýagny näme projeler edenimizi zadymyzy görüp bilýäris. Bärden start new project, import project from my computer ýagny kompýuterde öňden ýasan app inwentarda ýasan programmaňyzy bäri dogry çagyryp bilýäňiz şuny basyp. Bärdenem connect ALK AI companion Ýagny geçen dersde telefona skaçat etmeli programmany aýdypdym. Ana şo bilen baglaýas. Buda emulator ýagny şo ýerde işleýän programmany ikisini baglaýar. USB telefon ýa-da tablet bilen baglaýar USB. Build pro and provide QR code for APK. Ýagny ýasan programmamyzy QR kod ýasaýar. Save apk to my computer. Kompýutere şu wagt ýasan programmamyzy sahranit edip goýýar. Indi bolsa birinji projemizi ýasap başlaly. Start new project diýeli bärdenem projem diýip ýazaly. Ok. Şuny ýaly sahypamyz açylýar. Bärde telefonymyzyň ýa-da tabletimiziň araýüzi şuny ýaly görünýär. Ýagny bärde goýjak zatlarymyz ýa näme goýjak bolsak şuň araýüzüne, ekranyna şu ýerde ýer alýar hemmesi. Bärde-de nastroýkalary, ýagny aýarlary näme üýtgetjek bolsak şu ýerden üýtgedýäs. Bu sahypada-da şu ýerde dizaýner bir sahypa, ikinji sahypa blogs. Blog sahypasy kodlama sahypasy. Ýagny aňa aňyrda dizaýnyny edýäs bärde kodlaryny ýazýas. Şuň ýaly. Şuň ýaly şu ýerden meselem buton saýlaýas ony sürükleýip şu ýere goýduk. Check box meselem şuny ýaly saýlap goýýas. Ýene bir aýtmaly zadym şu ýerde men iňlis dilinde ulanýan bu sahypany meselem siz üýtgedip bilersiňiz şu ýerden gelip durup ruskiý diýip bilersiňiz. Meselem şuňa gelsek ine hemme zat şu ýerde rusça öwrüldi. Maňa iňlisçesi has aňsat bolansoň iňlis dilinde goýýan. Türkçe ýa-da başga dili ýok şu wagt. Iňlisçe goýýan. Indi ýene bir aýtmaly zadym, biz häzir şu ýerde skaçat eden programmalarymyz, ýagny App Inventor programmasy we emulatory açyp goýupdyk. Ýagny bular kap öçüremizok, şu ýerde açyk dur aşakda, ýagny o ýagdaýda işledýär. Indi meselem şolary biz skaçat etmedik bolsak geçen dersde onda-da ulanyp bolýar diýipdik. Ony nädip edýäs, ony görkezeýin. Şu ýere gelýäs, App Inventor ýazdym Google-a. Meet App Inventor-a basýas. Create App diýip dogry ýasap bilýäs. Bärden öň eden işlem bar. Meselem, munda-da don't show again, continue. Project-e basyp my project diýip bilýäs. Onsoň Start new project. Proje diýdim. Bärde arasynda boşluk gelmejek şekilde adyny ýazmaly. Okey. Görşüňiz ýaly aňyrky skaçat eden programmamyzdan hiç tapawudy ýok.